Paytahtımızda berkarar devletimizin bağıtiyarlık döwrüne ilm, texnika we innovatsion texnologiyalar atly halkara maslahat açyldy. Ilimleri gününe başlanan forma türkmen alimleri şeýledi. Dünýäniň 20 ýurdunyň ilmi toporlaryň mugallimleri we ýaş alimleri gatnaşdylar. Olaryň hatarına Germaniýadan, Ispaniýadan, Bolgariýadan, Çekiýadan, Belarusdan, Russiýa Federasiýasyndan, Polşadan, Ukrainadan, Gruziýadan, Gazagstandan, Hytaýdan, Ýaponiýadan, Koreýa Respublikasyndan, Hindistandan, Misirden we beýleki ýurtlardan gelen wekiller bar. Forma gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň maslahaty gatnaşyjylar hemde ýurdumyzyň ähli ilmi jemgyýetçiligine ýiberen gutlugyny uly ünsülen diňlediler hemde arkada prezidentimizde çäksiz hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Maslahatda edilen ilmi çykyşlar dürli ulgamlara, innovasiýalary ornaşdyrmagyň möhüm amaly we usuliýet meselelerine başlandy. Forma gatnaşyjylar Aşgabatda geçirilýän berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ilim, tehnika we innovatsion tehnologiýalary atly halkara ilmi maslahatyň ilmi tejribeni alşmak, türkmen we dünýäniň iri ilmi barlyk institutlarynyň gelen daşary ýurtly alimler arasynda gatnaşyklary işleňleşdirmek üçin möhüm çäre urulyny otadlar. Daşary ýurtly wekiliýetleň bir näçetiniň çykyşlary munyň aýdyň suwutnamasydyr. Olarda arkada prezidentimiziň forma gatnaşyjylary ýiberen gutlugyny bellendiýän wajyp uğurlar boýunça hyzmatdaşlygyň geljeginiň uly dowy bellendiler. Şuurluğun hatarına nanotehnologiyaları, kimya tehnologiyaları, täze terişdeleri öğrenmek, energetika, biotehnologiya, molekulyar biologiya, owu hojalygy, ekologiya we genetika, maglumat aragatnaş gulgamlary, häzirki zaman lukmançylyk we derman terişdelerini öňürmegiň tehnologiýalary, innovatsion ykdysadyýet, insanperwer ilimleri ýaly uğurlar bar. Çykyşlarda Türkmenistana amala aşyrylan ägirt uly özgertmeleň, ilmiň hemde bilimiň okuny ösdürilmeginiň dürli döwletleriň alimleriniň hyzmatdaşlygynyň puwtalanyrlygyna kuwwatly itergi berip, wajyp uğurlar boýunça iki taraplaryň hemde köp taraplaryň gatnaşyklaň, täze uğurlaryny kesgitlemäge mümkinçilik berenligini ataldy. Döwletlerimiziň arasyna döredilýän ygtybarly binýat, ilmi hyzmatdaşlygymyň beýletde giňeltmäge, tejribe alşmagy hemde iki halkyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasa ýokurlandyrmagy gönükdirilen bilelikdäki ilmi barlyklar geçirmäge şert töredýär. Milli liderimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň alimlerining öňünde durýan esaty wezipeler kesgitlep Türkmenistanyň ilmi kuwwatyny artdyrmagy, diýärimiziň hemde dünýä ilminiň gadananlaryny iş ýüzüne giňden ulanmagy, olary önümçiligi we bilim ulgamyny işiň ornaşdyrmagy, innovatsion teklipleriň binýadyny döretmäge aýratyn üns berýär. Halkara ilmi maslahata gatnaşyjylar ýürüýte gurulan bayramçylyk sergilerini synlap, Türkmenistanyň gahrman arkadamyzyň taýsy taýlat bilen durmuşy ornaşdyrylýan ilmiň soňky gadananlary bilen tanışdylar. Halkara ilmi maslahat öz işini dowam edýär. Geňişleýinmeden maksatnama laýyklykda mehmanlar Aşgabatyň ajaýyp ýerlerine syýahat etdiler. Men Georgi Hijiyski, Germaniýanyň Bayer Energy'niň kampaniýasyny wekilçilik edýän. Aşgabatda geçirilýän halkara forumuna gatnaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygymyzy beýan etdi. Türkmen halkynyň aň paýgaz ilim mabata gazanan uly üstünlikleri bizi ören begenlerdi. Döwletiň özüşi ilmiň soňky gazananlary jemgyýetiň aň paýgaz kuwwaty bilen kesgitlenýär. Bu wagtda Türkmen lideriniň ilmi kämilleşdirmeklige berýän aýratyn ünsü geljekki üstünlikleri kepil geçýär. Her ýylda Türkmen paýtagtyna ilimler güni münasibetli geçirilýän bu forum Türkmenistanyň kärdeşlerimiz ýygyderli tejribe alşmagy, dünýäde ilmiň soňky gazananlaryny öwrenmäge ýardam etýär. Bu forumyň gurulanyny we oňa gatnaşmagy döredilen mümkinçilik üçin Türkmen liderine köp sagawltyny aýdýar. Men Yurgawy Dmitri, Ýaponiýanyň Tokyo Boukia kampaniýasyndan bu foruma wekilçilik etdim. Bugünkü ilmi forumda biz Türkmenistanyň kärdeşlerimizi, ilmi jemgyýetçiligiň wekillerini elektrik kesirjiler wagtda Ýaponiýanyň tejribesi bilen tanışdyrdyk. Dünýäniň ykdysadyýetyň puwdoklaryny depgilini ösdürmekde döwri waplaşdyrylan, hemem ilmiň iler tutulýan uğurlary boýunça ýürüýtüleşdirilen ilmi barlyk institutlarynyň bu foruma gatnaşan alimlaryň çykyşy maslahatyň ähmiýetini has artdyrdy. Dünýäniň ilmi giňişligine üstünlikli goşulýan Türkmenistanyny bu ilmi foruma gatnaşyp, ýer ýüzüniň dürli döwletlerinden gelen kärdeşlerimiz bilen pikir alşmagy döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Men Yolanda Penaboketi, Ispaniýadan geldim. Ajaýyp şäher Aşgabatda bizi ören mähirli garşyladylar. Türkmen paýtagtyna geçirilýän bu ilmi forumyň çäklerini biz medeni hem sport merkezlerine baryp gördük. Türkmen halkynyň baý medeniýeti, sport ýetgärleri bizde uly täsir galyrdy.
Olan halkara ölçülerine layık gelýän täze innovatsion tehnologiýalar bilen öpçün edilmegi, Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň alyp barýan döwlet siýasatynyň ilmiň soňky kazananlaryna esaslanýanyny äşgär edýär. Bugünkü forumda biz öz kärdeşlerimiz bilen innovatsion ykdysadyýet, täze tehnologiýalar we öňdewarjy tejribeler barada pikirleşdik. Düýpli ilmi barlyklar bilen ýakynan tanışlyk bizim üçin gymmatly fursatlardyr. Şeýle möhüm ähmiýetli ilmi maslahatda gatnaşyp, öz ilmi taýdanmalarymyz boýunça çykyş etmäge döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýar. Sag bolun. Şanly sene Alimler Günü münasibetli Magtymly Adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde ýaş alimler arasynda geçirilýän bäsleşiň ýeňjilerine baýraklary gowşurmak dawarasy boldy. Bu bäsleşik Alimler Akademiýasy hem Magtymly Adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi tarapyndan bilelikde guralýar. Dawaralmakda gatnaşylar hormatly prezidentimiziň ilmi işleri boýunça geçirilen bäsleşiň ýeňjilerine gutlugyny ýokary ruh bilen dinlediler. Hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilen ilmi işleriň her ýylky gözden geçirilýän türkmen ilminiň ösdirilmegine, ýaş alimlaryň ilim barlyklarynyň höwetlendirilmegine, olaryň milli ykdysadyýetimize goşandynyň artdyrylmagyna ýardym edýär. Ilmler Akademiýasynyň hemde ýaşlar guramasynyň ýanyna döredilen ýaş alimlaryň merkezi bu hereketiň utgoşdurjy guramasy bolup durýar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine bolsa ýaş alimlaryň geňeşleri hereket edýär. Bu ilim bilim dilimleri ýokary okuw mekdeplerine bilim alýan ýaşlaryň ilim bähwitlerini hemde başlangyçlaryny höwetlendirmäge, olary ilerletmäge we durmuşa geçirmäge ýardym bermäge halkara forumlar hemde duşlara giňden çekmäge görüntülendir. Aň paýhas bäsleşigine ilim barlyk institutlaryň, öwrümçilik birleşikleriniň, ilmi teknik kärhanalaryň ýaş alimlary, ýokary okuw mekdepleriň, ýörüti orta okuw mekdepleriň mugallimleri hemde talipleri işen ilmi işe gylyklanma bildirýän islenik günärdäki ýaş türkmenistanlylar gatnaşýar. Dawaranyň mehmanlarynyň hataryna paýtagtymyzda geçirilýän berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilim maslahata gatnaşylaryň bolmagy aýratyny ähmiýetlidir. Bu awraly ilim bäsleşige gatnaşanlaryň sany ýyl saýyn artýar. Şu ýyl ýaş alimlaryň 500-den gowra ýurdumyzyň ilminiň nano tehnologiýalar, täze serişleri ilmi taýdan barlamak, energetika, biotehnologiýalar, molekulyar biologiýa, ow hojalygy, ekologiýa we genetika maglumatlar aragatnaşyk ulgamlary, kompýuter tehnologiýalary, her zaman lukmançylyk hemde derman serişleri, öwrümçilik tehnologiýalary, innowasion ykdysadyýet, insanperwer ilimler ýaly ileri tutulýan ulgamlarda özleriniň taslamalaryny we ilmi barlyklaryny hödürlediler. Emin agdalar hödürlenen ilmi işleriň wajyplygy, ilmi taýdan täzeçilligi, olary iş ýüzüne durmuşa geçirmegi we öwrümçiligi ornaşdyrmagyň ähmiýeti bilen baglykda zerurlygy nukdaýnalaryndan bäsleşiň ýeňjileriniň 36-syny kesikdiler. Häzirki döwürde ýaşlarymyzyň döwrewap hünärleri el almaklaryna, nazar bilimlerini kämilleşdirmeklerine, amal enliklerini ýokarlandyrmaklaryna, sahly tehnologiýalary özleşdirmeklerine, täze ilmi taglimatlary, öňdewarjy barlyklar we tehnologik tejribeleri öwrenmeklerine ýardam bermek esasy wezipeleriň biridir. Ýaş alimlaryň dörejilik üstünlikleri döwletimiziň mundan meýlekde gülläp ösmek üçin täze mümkinçilikler açar. Aň paýhas bäsleşiň ýeňjileri milli liderimizde ýaş nesil barady edýän ýa-da aladasy hemde ýurdumyzyň ilminiň ösdirilmegine hemme tarapdan gollaw berýän üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Bugün meniň üçin iň bir boýsançly şatlykly günleriň biri. Çünki meniň durmuşymda bugün hormatly prezidentimiziň howanarlygyna Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasyndaky ilmi işler boýunça bätleşigine öz ilmi işim boýunça çykyş edip, baýraklaryny eýlemek, gahrman arkadamyzyň şa serpaýyna münasip bolmak bagty meýser etdi. Ujitsiz häkmetimiz şular ýaly uly baha bermegi ilim ummanyna aralaşmagy bolan höwesimizi hassa hyjylanyrdy. Şonuň üçin biz ýaşlar Türkmenistan döwletimiziň halkara awraýyny hassa belende götürmek, ýurdumyzyň gülläp ösüşini mundan beýlekim gözelleşdirmek üçin zähmet çeker, kämilleşer. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag, başynyň dik, umum adamzat bähwitli beýik işleriniň uly sünnüklere ýaran bolmagyny arzu edýär. Hormatly prezidentimiziň şa serpaýyna münasip bolmak maňa hem meýser etdi. Alim arkadaşymyz, biz ýaşlaryň ilimli, bilimli, watana wepaly, maksat okgunly ýaşlar bolup ýetişmegimizi edýän ähli atalyk aladalaryna köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, başy dik, alyp barýan işleri mundan öýläkem rowaj alsyn. Dawara gatnaşylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edip döwlet başlarymyza milletimiziň baý aň paýhas kuwatynyň netijeli peýdalanmak babatda ähli şertleriniň döredilýäni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Dawaranyň ahyryna ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň aýdymsal toporlarynyň bayramçylyk konserti ýokary ruhy bilen tegewetlendi. Uniwersitetde guralan ilmi işleriň sergisi ýaş alimlaryň ilim we dörejilik babatda gazanan üstünlikleriniň ajaýyp beýanyny öwrüli.
Beni